Hormat prezidentimiň hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak we importyň ornuny tutýan önemçiligi ýola goýmak barada öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmekde ýurdumyň işäwür telekeçleri ul işleri amala aşyrýarlar. Täze taryhy ýamda türkmen telekeçleriniň ahlasy bilen gurulyp bolanmagy berilýän we her iki zamanyň ösen iň kämil tehnologiýaly enjamlary bilen enjamlaşdyrylan hususy karhanalaryň gurulmagy bolsa, toý şahatlykly dawarlary besenýär. Fenegaçylar we telekeçler birleşmesiniň döredilmeginiň 16 ýyllyk münasibetli welaýatyň wekil wadyr etrawynyň şäherine gurulan poliefir we poliproplen süýmini öndürýän karhananyň açylyş dawrasam aýdym sala çykyşlaryny goşdy. Dawara etrawyň bagtyar ýaşaýjylary, mejlisiň deputatlary, welaýat etrap halk maslahatynyň agdalary, hususiýetçiler, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, ýaşy nesiller we mehrem ineler hemde bagtyar ýaşlar gatnaşdylar. Döwrewap karhana wekil wadyr etrawynaky berk önüm hususy karhanasynyň öz serişleriniň hasabyna hemde buýurmasyna laýyklykda dany çözgütler hususy karhanasynyň işlerini tagalasy bilen bina edildi. Karhananyň açylyş dawarasynda berqara döwletiň täze ýamynyň galkyjyna mahsus çykyşlara giň orun berli. Welaýatyň medeniýet we sungat usatlarynyň estrada aýdymçylarynyň birleşen tansoporlarynyň ýerine ýetiren joşgyny aýdym faallary we döwrewap tanflary ajaýyp döwrümizin hoşawaly mukamlary bolup ýaňlandy. Belen teňlerde ýerine ýetirilen çykyşlarda türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahryman Serdarymyň ýurdumynyň hususy ulgamyny çalt tepkinler bilen ösdürmekde alyp barýan rowaji işleri türkmen telekeçleriniň gazanýan zähmet üstünlikleri we pehim paýhys ummany magtymly proýagy ýylymyz joşgyny wat bedelli. Dawaranyň dowamyna çykyş eden adamlar dawarat nişanlary ýylyrt bähwetli karhananyň açylmagy we senagatçylar we telekeçler birleşmesiniň döredilmeginiň şany 16 ýyllyk bayramy bilen gutladylar. Öňümçilik guwaty ýokary bolan döwrewap karhanany halkymyza sowgat eden Arkadaly Gahryman Serdarymda hoşallyk bildirdiler. Täze karhananyň guruluşyna tapatlanyp däkmeşeken hususy karhananyň işleriniň bir näçesine hormat prezidentimiň adyndan bayramçylyk sowgatlar goşuldy. Sonra dawaratlyşan adamlar bir gece günüň dowamyna 20 tonna poliefir ýa-da 10 tonna poliproplen süýmini öndürmäge mümkinçiligi bolan hususy karhananyň içine aýlanyp gördüler. Karhananyň nermenleri olara Hatay Halk Respublikasynyň dünýä belli kompaniýalarynyň iň kämil tehnologiýaly enjamlary bilen enjamlaşdyrylan we importyň ornuny tutup bilýän Sintifon süýmini öndürýän karhanada döredilen şertlere barada täsirli gurrun berdiler. Bu karhananyň esas aýratynyňy ýerli çygmalyň hasabyna poliefir we poliproplen süýmini öndürýänigdir. Ekologiýa taýdan arasda bu ýokary hili poliefir we poliproplen süýmini dünýä bazarlaryna da ulysyk bildirilýär. Ýörüte harit nişanlyny öndürilýän bu önümiň çygmaly ýokary tehnologiýaly enjamlar arkaly 300 gradus derejedäki galgynlykda eredilip, howa we suw üstü bilen ýüplük görnüşine getirilýär. Soňra bu ýüplükleri gaýtadan işlemek arkaly ýokary hili süým alınýar we olar köp görnüşine taýýarlanýar. Gahryman Arkadamyň beýik maksatlaryny üstünlikle dowam etdirýän Arkadaly Gahryman Serdarymyň hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada diýen aradalarynyň şäherine gurulyp bolanmagy berilen bu hususy karhananyň giň mümkinçilikleri bilen tanışan welaýatyň bagtyar ýaşaýjylary we işäwür telekeçleri hormat prezidentimize tüýt sürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar.